Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hormatly watandaşlar. Şunkü çykyşymda halkymyza hyzmat etmeli edaralaryň ýolbaşçylaryň edýän bir kanunçylygyny hemde ogurlyklaryny görüň berjek. Şäher musur edaratyna takminan 300-400 musur ýaşyklar satylyp ýetmekçilik etýär. Jeýden başlyklary demirçilere ýakdyp satyp edaralar weýran boldy. Uly maşynalar alyp kreni işledýärler. Öz işleşýän edaralaryň üstü bilen egerde şäher üçin 2 ton barjuru kras gerek bolsa 20 tonni pul işleýärler. Mikroraýonlaryň musur baklary ogurlanyp 8-nin ýerine 4 ýa 5 sanasyny goýýarlar. Şu zatlary polisiýa, milli hoppulyk, 6-njy adjal we baş prokuraturyň opşy nazory bilmeýänler diýip pikirdiýärmi? Elbetde bunyň hemmesi haram pul ýotýarlar. Ýene-de bir mysal, jemaat hojalygyna degişli bolan mir raýonlaryň jaýlaryny, padwallaryny 80-100 miň manada satylyp, emma şo jaýlarda ýaşaýan ilatlara niýetlenip berilmeli hak bolsa berilmän galýar. Şol wagtda kabiny bolup oturan Durduliýew hemme günäni nazar gurbanyny üstüne atyp, organ edarlaryň ýolbaşçylygyna wizyatka berip, elin sypmana başardy. Ol ýüzüri priznawa demeli nokty. Häzirki döwürde Haji Hajiýew şoň ýerine geçdi we şu haram sistemi häzirki döwürde dowam etýär. Bekrewedäki şäher bagçylygyň häzirki döwürde edýän haram işden biri. Bir dowamyň öňüni daşary ýurt kompaniýalar 300-400 milyona edýän bolsa, olar şonu ýarta bahasyndan edip, galan tapawuny bolsa öz aralaryna Aşgabat şäher häkimi Gannymow, jemaat hojalyk we bagçylyk başlyklaryny bölüşýärler. Bu korrupsiýanyň içinde ýene-de şu şäher polisiýanyň başlygy Merdan hemde onuň orunbasary Allamuradyň ýeli bar. Ey Allamurad, sen ogluňy ýürüňde öýüň öňüne diken komplekt palatkan bahasy $30,000 töweregi. Palata we toýda hyzmat edenlere de hiç biriniň hakyny bermäňsin, krahabor. Zat almaly bolanda öz tanyş bilişlerine çeni kesýän, emma berilmeli bolsa, gara köpüňi sanap hiç kim iştat beresin gelenok. Hoppulyk ministri. Näme bu zatlary görmän, gözüň körmeýär. Ýene-de ýurdumyzyň büdjetine uly ýetki beren haram oýunlaryň biri ýeriň aşagynan geçýän suw turbalary. Çalışdyk diýip, gymmat täze turbalary satyp, köne turbalar ellemän öz ýerine gömülýär. Näçe müň turbalar satylyp, emma şo problemalar ýene-de dowam etýär. Hagyz ýüzüne owdan ýazylan sifrler jüwäýirip, döwletiň büdjetine gatagyr zeper ýetirýärler. Emma şo turbalar ýarylyp döwülip, şo problemalar entäm dowam etýär. Şol goýulan sistemada ýokarda aýdyşmaýarak şäher polisiýa, şäher prokuratura hemde hoppulyk öz aralaryna deň dolyda otyrlar. Olaram öz gezeginde ýokarky müdürlüklerini iýdirýärler. Şu üç edaran bank edaralaryna da edilýän hapa işlerde elleri bar. Soň bir soragy dolan bank işgäriniň üstüne hemme günäleri ýükläp, wyjdansyz basyp goýberýärler. O tema barada da indi kepleşiklerimiziň birine giňden dek geçer inşallah. Polisiýa başlygy Merdanyň özü narkodiýalyň gelen üçin narkodiýalyň inpes işgärini de 2-3 tane jaýdan bar. Elbetde hökümet işgärleri öz aralaryna jaýlar alyp berseler, onunla geçenki efirlerin birine çykyş eden Bäşim we Bägül gelneje ýalaklara jaý etmekçilik eder. Şu hukuk goraýjy edaralar hamala teatryň kuklasy ýalak. Edaralar bilen isleýän oýunlaryny edip, wagty gelende de bir soragy dolan başlangysyny hemme günäleri atýarlar. Bu basylyp barýan adamy näçe dogrusyny aýtsa da dinleýän hem ýok. Nazar gurbanyň kyýaly. Şuly edilen mysalyny göreli alyp, öňkü basylan adamlardan täzeden pakazany alynsa, gaty köp haram işden saçylar. Ýöne gynnasak da öldürilen adamlara diýilip bolanok. Olaryň ganyna kim jogap bermeli? Ýene-de esasy bellemeli zatlardan biri şu edarada barlyk uradylmaka, varyan organ edaralarynyň düýpden sistemalaryny ýetgetmeli. Ýene-de bellemeli zatlaryň biri şu sistemanyň üstüne baýan millioner adamlar insoňda wezipesini kiçilip, ol ogurlan millionlaryny ömrüň soňuna çen iýip ýatýarlar. Emma öldürilen adamlaryň hossarlary bolsa ölümiň ahyryna çeni göz ýaşy ötüp gitýärler. Assalamu aleykum rahmetullah.